Toýýalaryn uly hormat bilen Tüýjülük tordunyň başyna çagyrýar. Ýöreteden Bagtyar oňa da körpejek gymyda Tüýjülük tordu bu owadan aşamda sowgat edilýär. Maňa gary, sen gary, süýgün dolsun akmana, jana jana, janana, ýetde gardulydan para para, çyn para, diýip aşklar goý bize. Maňa gary, sen gary, süýgün dolsun akmana, jana jana, janana, ýetde gardulydan para para, çyn para, diýip aşklar goý bize. Aylansam giň dünýämi, dillerimiz jan oşun, gürlüş ýarymdym bar. Nädegim sen bagtym, tapylmaz gözel sen ýaly. Men bilbil owadym, aýratyn perdelerde, ýürekde ýanglanýar, ol düşmüň halserde, bagtyma baglar. Gel bile baktı günlerde, Maňa gary, sen gary, süýgün dolsun atmana, jana jana, janana, ýetde gardulydan para para, çyn para, diýip aşklar goý bize. Maňa gary, sen gary, jana jana, janana, ýetde gardulydan para para, çyn para, diýip aşklar goý bize. Şizan, zanyň hawan toýlar utdylarmy? Kapyňa toý diýip. Eýzanyň ýaşlymar nalla. El sarpýat mehman mehmanlary bu owadan kurdatlardy.